Salam ildeşler, salam Sapar ağa. Hoş geldiniz. Salam Murat, salam. Ana, bugünem ýene nowbat bize gelip ýetdi. Tuğulama. Tügeleme beýleki adamlara garanda siz neme işleýän ekeniňiz beýlekleri bayramçylyğa geçti. Siz ýene şonda da işleýän He. ekeniňiz. Yo pensionieriň bir wagtnoý bolanok, soňa bayramam bolanok eken. Ana. Tamam. Onda neme? Kurban bolup bilip pensiýa çykaranok, adamlary pensiýa berenok. Onda bu taýda ýurtdaşlarymyz hem bayramlary bilen gutlaly. Tamam, bayramlaryňyz mübarek bolsun. Hemmäňiziň. Sizi bayramçılıktan çıkarıp näme sebäpden bu taýda rahatsyz edýän şondan başlaly. Ne sistemalaryň bir nemesi vardır, çarxy vardır, aýlanýan çarxy. Şimdi biz şonuň nokat bir nemesini alsak, ýykym döwrüniň gahrmanlary barada gürleşeli bugün. Bor. Adaty bolşaly neme? Kän uzatman ses ýazgyny diňledeli, ondan soň şonuň üstünde eýen pikir paýlaşarys. Bolýar. Düşünsene, kolunu kırdığında hastaneye gidip çekildiğin o röntgen sana çok net bir evet veya hayır cevabı verir. Yani o pürüzlü beyaz çizgiyi görürsün ve mesele kapanır. Oldukça nettir. Evet, kesinlikle öyledir. Ama işte koskoca bir toplum, bir devlet yapısı hastalandığında veya siyasi bir sistem krizi yaşamaya başladığında o röntgen makinesi aniden bulanıklaşmaya başlar. Neden bazı toplumların böyle tıkır tıkır işlerken diğerlerinin yavaş yavaş yani adeta göz göre göre çöktüğünü anlamak o kırık kemiği bulmaktan çok daha zor. Yani evet, siyaset biliminde ve tarihte bu durum genellikle teşhis konulamayan bulanık sular olarak bilinir zaten. Kesinlikle. Olayların tam da içindeyken o çöküşü nadiren fark edersin. Hani sadece günlük krizlerle boğuştuğunu sanırsın ama aslında altında çok daha derin yapısal bir fay hattı kırılıyordur. İşte bugün bu derinlemesine incelememizde masaya yatıracağımız kaynak, bu bulanık suları inanılmaz derecede berraklaştıran, adeta o kırık röntgen makinesini tamir eden bir metin. Bugün inceleyeceğimiz kaynağın adı oldukça iddialı, iktidarın meta prensibi, kurumsal kendi kendine yıkım ve restorasyon yasası. Evet, gerçekten çok iddialı bir başlık. Amacımız da şu, sen haberleri izlerken, tarih okurken ya da dünyada olan bitene şöyle bir bakarken, aklına takılan o meşhur işler nasıl bu noktaya geldi sorusuna net, mantıklı ve sistemsel bir cevap bulmak. Tabii bu analize başlarken başlığın kendisine küçük bir parantez açmamız gerekiyor bence. Açalım tabii. Metin burada meta prensip derken şunu kastediyor, bu yasa sağcı veya solcu, doğulu veya batılı, eski çağ veya modern zaman fark etmeksizin, yani tamamen ideolojilerden bağımsız olarak gücün doğasına içkin olan evrensel bir işleyişi tanımlıyor. Yani sağ sol fark etmiyor. Gücün evrensel kuralı diyorsun. Aynen öyle. Sistemin kalbindeki temel fikir de şu, iktidar bir toplumsal işlevi, yani varoluş amacını yerine getirmek yerine sadece kendi varlığını korumayı ve sürdürmeyi amaç edindiği an aslında yönettiği devleti bizzat yıkmaya başlar. Kendi kendini yiyen bir canavara dönüşüyor yani. Kesinlikle. Bu bir anlık hata veya kökü yönetim meselesi falan değil. Ardışık adımları olan, öngörülebilir 8 modüllük bir sistemik çöküş sarmalıdır. Peki, hadi bunu biraz açalım o zaman. Yani dışarıdan bakıldığında bu metin böyle ağır bir siyaset bilimi jargonuyla dolu gibi durabilir. Ama işin içine girdiğimizde adeta bir makinenin kullanım kılavuzu gibi işlediğini görüyoruz. Her şeyin birbiriyle nedensel bir bağı var. Kesinlikle bir sebep-sonuç ilişkisi var. Ve her şeyin başladığı bir sıfır noktası. Makinenin ilk dişlisi var. Nedir bu? Adalet. Devlet dediğimiz o dev aygıtın herkes için geçerli olan ortak kurallar bütünü olduğu gerçeğiyle başlıyoruz birinci modülde. Evet, sistemin varoluşsal temeli bu. Ancak Metin'in burada bahsettiği adalet sadece mahkeme salonlarındaki işleyiş veya hakimlerin verdiği o teknik kararlar değil. Ne peki?
Kuralların herkes için istisnasız ve öngörülebilir bir şekilde uygulanmasıdır. Hikaye zaten tam olarak adaletin seçici hale gelmesiyle başlıyor. Yani kişiye göre muamele. Aynen. Metin bize diyor ki kurallar bir gruba farklı, diğer gruba farklı uygulanmaya başlandığında devlet artık herkesin üzerinde uzlaştığı o ortak, tarafsız alan olmaktan çıkar, belirli grupların güç ve kaynak dağıttığı özel, şahsi bir araca dönüşür. Şirketleşir gibi bir nevi. Evet, yani kanun önünde eşitsizlik başlar, normlar bazıları için esnetilirken bazıları için doğrudan bir silaha dönüştürülür ve en kötüsü eşit sorumluluk kavramı tamamen buharlaşır. Şöyle düşünelim mi o zaman? Mesela sen bir futbol maçı izliyorsun. Hakemin yegane görevi kuralları her iki takım içinde eşit uygulamaktır, değil mi? Tabii ki oyunun doğası bu. Zaten oyunun zevki ve anlamı da bu kural eşitliğinden gelir. Ama o hakem aniden maçı adil yönetmek yerine oyunun sonucunu bizzat kendisinin belirlemesine veya sadece bir takımın kazanmasına karar veriyor diyelim. O zaman ortada bir maç kalmaz. Aynen öyle. Faul yapan kendi tuttuğu taraftaysa başını çevirip görmezden geliyor ama karşı taraf en ufak bir itirazda bulunduğunda kırmızı kartı anında yapıştırıyor. Artık o sahada gerçekten futbol oynandığını söyleyebilir misin? Kesinlikle söyleyemezsin. Oyunun doğası tamamen değişmiş olur. Ve senin bu hakem analojin aslında bizi gücün sınırlandırılması meselesinin tam kalbine götürüyor. Yani ikinci modüle. Kurallar niye esnetiliyor sorusu. Evet, bunu anlamak için gücün doğasına bakmak zorundayız. Metin burada temel, sarsılmaz bir yasa koyuyor ortaya. Hiçbir güç kendi kendini gönüllü olarak sınırlandırmaz. Yani güç her zaman daha fazla güç ister. Kesinlikle. İktidarın doğası bir gaz gibidir. Bulduğu her boşluğu doldurma, her yere yayılma eğilimindedir. O gazı belirli bir kapta tutan, yani o sınırları yaratan yegane şey bağımsız kurumlardır. Benim hakem örneğimdeki gözlemci kurullar veya kamera sistemleri gibi. Aynen öyle. Veya oyunun kurallarının yazılı olduğu, kimsenin tek başına kafasına göre değiştiremeyeceği o bağımsız kitap gibi. Yalnız tam da bu noktada kafama takılan bir mantık sıçraması var sanki. Sana bunu sormam lazım. Dinliyorum. Eğer bu bağımsız kurumlar yani o hakemleri denetleyen mekanizmalar ortadan kalkarsa güç tamamen öngörülemez hale gelmiyor mu? Sadece kuralların ihlal edilmesinden bahsetmiyorum. Gücü elinde tutan kişinin kendisi için de bu keyfilik devleti yönetmeyi imkansız hale getirmez mi? Ne açıdan? Yani her gün yeni bir kural uydurmak, standart bir işleyişin olmaması, günün sonunda o yöneticiyi de yormaz mı? Rasyonel değil ki bu. Bak, dışarıdan rasyonel bir yönetim mantığıyla bakıldığında haklısın. Çok kaotik ve zor yönetilebilir görünüyor. Evet. Ama gücü bir amaç değil, sadece ne pahasına olursa olsun elde tutulması gereken bir takıntı haline getirenler için durum tamamen farklı. Kurumlar zayıfladığında ne olur? Tüm karar alma yetkileri tek bir merkezde toplanmaya başlar. Tek adamlaşma süreci. Aynen. Yargı mekanizması bağımlı hale gelir, halkı temsil etmesi gereken o meclisler veya yerel organlar sadece şekilden, birer vitrinden ibaret kalır. İçi boşaltılır yani. Aynen. Kesinlikle. Sonuç olarak metnin altını çizdiği gerçek şudur. Keyfilik artık yönetimin yeni standart normu olmuştur. Kural tanımazlık kural olur. Evet ve senin o kaotik dediğin öngörülemezlik, iktidar için aslında bir zayıflık değildir. Aksine herkesi sürekli tetikte tutan, korkutan ve lidere mecbur bırakan bir silahtır. Bu çok ilginç. Düşünsene, kuralın ne olacağına sadece ve sadece gücü elinde tutan kişi o an karar veriyorsa, kimse yarın başına ne geleceğini bilemez. Bu da otomatik olarak mutlak itaati getirir. Doğru. Eğer ortada bir kural yoksa herkes hayatta kalmak için güce yaranmak zorundadır. Ancak bu keyfilik yönetenler için de bir paranoyanın başlangıcı olmaz mı? Nasıl yani? Yani ortada bir kural yoksa, herkes o gücü senin elinden zorla almak isteyebilir. Ve bunu yapmanın barışçıl veya yasal bir sınırı da kalmamıştır artık. Kesinlikle haklısın. Aslında kurallar herkesi korur. Gücü elinde tutanı bile korur. Kurallar kaybolduğunda gücü elinde tutanlar aslında en çok korkanlar olmaya başlar. Rekabetten ölümüne korkarlar. İşte bu noktada işler sarpa sarıyor galiba. Aynen öyle.
Bu da bizi metnin tasvir ettiği o yapısal çöküşün bir sonraki daha karanlık evresine, yani 3. ve 4. modüllere götürüyor. Devletin bilerek ve isteyerek zayıflatılması aşaması. Bilerek zayıflatılması mı? Evet, güç rekabetten korktuğu an bağımsız etki merkezlerini kendisine bir tehdit olarak algılar, kendi kurduğu veya geçmişten devraldığı sistemdeki tüm o güçlü, liyakatli kurumlar onun için artık yok edilmesi gereken birer hedeftir. Peki bu kurumsarsızlaştırma pratikte tam olarak nasıl işliyor? Sen kurumları nasıl yok edersin? Çok basit. Liyakat dediğimiz, yani işi yetenekli ve donanımlı olana verme prensibi tamamen terk edilir. Hı hı. Profesyonel bürokrasinin işini kanunlara göre yapan o uzmanların yerini tamamen ama tamamen sadakat alır. Yani liyakat gider, biat gelir. Aynen. Yetenekli ama sorgulayan bir mühendis yerine hiçbir şey bilmeyen ama emre sonuna kadar itaat eden sadık bir yandaş tercih edilir. Siyasi güvenlik uğruna uzun vadeli devlet aklı yok edilir. Sadece günü kurtaran çok kısa vadeli kararlar alınır. Acı bir reçete. Öyle. Ve sonuçta devlet temel işlevlerini etkili bir şekilde yerine getirme yeteneğini tamamen kaybeder. Bir kriz anında, mesela ne bileyim bir doğal afette veya ekonomik bir dalgalanmada, o liyakatsiz kadrolar yukarıdan emir gelmeden ne yapacaklarını bilemezler. Ve sistem tamamen kilitlenir. İşte bak, burası gerçekten ilginçleşiyor. Çünkü burada devasa bir mantıksal çelişki var bana göre. Ne gibi bir çelişki? Neden bir yönetim kendi yönettiği devleti bilerek zayıflatsın ki? Yani diyelim ki sen bir arabayı kullanıyorsun, direksiyonda sen varsın. Neden o arabanın motoruna bilerek kum dökesin? Bu resmen bindiği dalı kesmek değil mi? Yani gemi su alırken bir kaptan neden kendi gemisinin gövdesine içeriden delik açsın? Bu çok haklı bir soru. Senin açından öyle görünüyor. Çünkü sen hala o makineyi bir devlet, yöneticiyi de o makinenin düzgün çalışmasından sorumlu bir pilot olarak görüyorsun. Olması gereken bu değil mi zaten? Teoride evet. Ancak kaynak metnin iktidarın meta prensibi dediği şey tam da burada devreye giriyor zaten. Yozlaşmış güç sahipleri için öncelik devletin gücü, refahı veya kusursuz işleyişi falan değildir. Nedir peki? Sadece ve sadece kendi koltuklarının kalıcılığıdır. Arabanın motoruna bilerek kum dökerler çünkü motor çok güçlü ve kusursuz çalışırsa arabanın kendi kendine yetebileceğinden korkarlar. Sistemin onlara ihtiyaç duymayacağından veya liyakatli, çok daha yetenekli birinin gelip direksiyona geçebileceğinden ödü kopar. İnanılmaz bir psikoloji gerçekten. Yani güçlü bir devlet istemiyorlar aslında. Kesinlikle. Yavaş, bozuk, sürekli tekleyen ama sadece ve sadece kendilerinin kullanabildiği, onların dilinden anlayan bir arabayı tercih ederler. Anladım. Devletin gücüyle iktidarın gücü arasındaki bağ tamamen kopuyor o zaman. Tam olarak bu oluyor. Eğer bunu biraz daha büyük resimle ilişkilendirirsek, yani 4. modüle geçersek, mekanizmanın nasıl işlediğini çok daha net görürüz. Nasıl işliyor? Kurumu kontrol etme kapasitesine olan bağımlılığını muazzam ölçüde artırır. Kurumlar işlevsizleştiği için sistemi artık insanların rızasıyla ayakta tutamazsın. Çünkü rıza gösterecekleri işleyen bir sistem yok. Aynen. Doğal güvenin yerine mecburi, zorlayıcı bir kontrol alır. Yani o güven gidiyor, yerine saf, böyle çıplak bir baskı ve kontrol mekanizması geliyor. Bu da ister istemez zorlama mekanizmalarını doğuruyordur. Aynen öyle. İnsanlar sistemin işlediğine, adil olduğuna artık inanmadıkları için onları itaat etmeye zorlaman gerekir. Zorlama mekanizmaları sürekli genişler. Farklı düşünceler, alternatif politikalar artık böyle bir zenginlik veya doğal siyasi rekabet falan görülmez. Doğrudan tehdit görülür. Evet, doğrudan devlete ihanet veya açıkça bir suç olarak tanımlanır. Siyasi korku, yukarıdan aşağıya pompalanan bir virüs gibi toplumun hücrelerine, her sokağına yayılır. Ve en acı sonuç da şudur aslında. Nedir o? Bu aşamada halk, yani sokaktaki sıradan vatandaş, sen, ben, bizler, devletin bir katılımcısı, ona vergi veren, onurlu bir ortağı olmaktan tamamen çıkarız. Sadece yukarıdan aşağıya yönetilen, sürekli hizaya sokulması gereken pasif birer nesne haline geliriz. Resmen birer tebaaya,
tablolardaki birer istatistiğe dönüşüyoruz yani. Maalesef öyle. Korku ve kontrolün bu kadar yoğun olduğu bir ortamda devletin asıl varoluş amacı olan o ortak fayda mefhumu da tamamen buharlaşıyor, öyle değil mi? Ortak fayda yoksa bu koca aygıt kimin için çalışıyor o zaman? Sadece dar grup çıkarları için çalışır. Ortak fayda kaybolduğunda toplumun uzun vadeli o gerçek ihtiyaçları tamamen göz ardı edilir. Eğitim kalitesi mi düşmüş, altyapı mı çöküyor, gelecek nesiller devasa bir borç bataklığında mı? Bunların iktidar için hiçbir önemi yoktur. Sadece o günü kurtarmaya bakıyorlar. Kesinlikle. Önemli olan bugünü kurtarmaktır. Ve bunun için de gerçek politikaların yerini metnin tabiriyle simgesel, yani sadece vitrine yönelik o sembolik politikalar alır. Bu simgesel veya sembolik politikaları biraz daha açabilir miyiz? Sen de dinlerken gözümüzde iyice canlanması için. Tabii, mesela bir ülkede tarım tamamen çöküyordur. İnsanlar temel gıdaya ulaşmakta, market alışverişi yapmakta zorlanıyordur. Ama devlet gider o şehrin tam ortasına devasa altından heykeller diker veya tarihin en büyük, en ihtişamlı ama bomboş saraylarını inşa eder. Halka sürekli bakın ne kadar güçlüyüz, dünyada ne kadar büyüğüz mesajı verilir. Ama arka planda musluktan akan su zehirlidir. Aynen öyle. Toplum ile iktidar arasındaki mesafe o kadar açılır ki sokaktaki o acı gerçeklikle saraydaki o ışıltılı gerçeklik tamamen birbirinden kopar. Güven tamamen sıfırlanır ve bu da o çok kritik soruyu gündeme getirir. Güvenini ve ortak faydasını tamamen kaybeden bir sistem çökmeden nasıl ayakta kalır sorusu mu? Evet. Nasıl kalır sence? Kendi gerçekliğini yaratarak herhalde. Tam isabet. Sistem iktidarda kalabilmek için bilgiyi kontrol etmeye mecburdur. 6. modül de bunu anlatır zaten. Başka hiçbir şansı yoktur çünkü gerçekler açığa çıkarsa o sembolik politikaların, o altın heykellerin ne kadar boş olduğu bir saniyede anlaşılır. Doğru. Propaganda artık sadece böyle seçim dönemlerinde kullanılan bir kampanya aracı falan olmaktan çıkar, doğrudan sistematik bir devlet aygıtı, devasa bir endüstri haline gelir. Medya falan tamamen ele geçirilir o zaman. Kesinlikle medya tekelleşir, geçmiş sürekli ama sürekli yeniden yazılır, dün yeminli düşman olan bugün kahraman ilan edilir, dün kahraman olan bugün en büyük hain ilan edilebilir ve toplumda kimsenin çıkıp da bunu sorgulama hakkı yoktur. Söylenen her şeyi kabul etmek zorundasın. Evet, bağımsız bilgi akışı tamamen bastırılır. Bunun sonucunda da toplum kendi içinde bulunduğu durumu, yaşadığı o ekonomik çöküşü, dünyadaki yerini objektif olarak değerlendirme yeteneğini kaybeder. Sistematik, bilişsel bir körlük başlar. Şeyi düşünüyorum da insanlar fakirleştiklerini, kurumların çöktüğünü kendi gündelik hayatlarında, pazarda, markette aslında hissederler. Tabii ki hissederler. Ama onlara ekranlardan sürekli olarak altın çağlarını yaşadıkları, bütün dünyanın onları fena halde kıskandığı falan söylenir. Aynen öyle. Bunu okurken kaynakta aklımda devasa bir film seti canlandı. Hani düşünsene, dev bir Hollywood stüdyosunda yürüyorsun, sağında solunda böyle ihtişamlı binalar, bankalar, üniversiteler, görkemli adliyeler var. Ön cepheleri muazzam görünüyor, yeni boyanmış, görkemli pırıl pırıl tabelaları var. Adalet Sarayı yazıyor kocaman mesela. Ama o görkemli kapıdan içeri sadece bir adım atıyorsun, arkasında hiçbir şey yok. Gerçekten muazzam bir analoji. Sadece o cepheyi ayakta tutan birkaç tahta destek ve kocaman bir boşluk var. Kesinlikle. Yani kurumlar sadece birer tabela olarak orada duruyor. Logoları yerli yerinde, binaları her zamankinden çok daha büyük, daha şaşalı ama içleri tamamen boşaltılmış, karar alma mekanizmaları yok, bağımsızlıkları zaten yok, liyakatlı çalışanları kalmamış, işlevleri tamamen sıfırlanmış, sadece bir dekor var ortada. Ve o dekorun arkasında o stüdyonun gölgelerinde çok daha karanlık bir işleyiş devam ediyor. Gerçeğin ve o ortak sorumluluk duygusunun tamamen yok olduğu, her şeyin sadece bir vitrinden ibaret olduğu bu film setinde sence ahlaki sınırlar ayakta kalabilir mi? Yani pek sanmıyorum. Kalamaz. Metnin 7. modülde bu evre için koyduğu teşhis çok net. Gerçeklik algısı kırıldığında ahlaki sınırlar da beraberinde çöker ve bu da yozlaşmanın artık tamamen normalleşmesi demektir. Yozlaşmanın normalleşmesi derken neyi kastediyoruz tam olarak? Sadece yolsuzluğun kanıksanmasını mı? Çok daha derinini,
Yolsuzluk artık sistemdeki bir anomali, bir hata veya cezalandırılması gereken istisnai bir suç olmaktan çıkar, sistemin ta kendisi olağan işleyiş biçimi, yazılı olmayan ama herkesin bildiği ana kuralı haline gelir. Sistem yolsuzluk üzerine kurulur yani. Evet, az önce bahsettiğin o içi boşaltılmış kurumlar, o üniversiteler, bankalar, adliyeler var ya, onlar artık halka hizmet eden kamu kurumları falan değildir. Sadece ve sadece iktidara yakın belirli gruplar için kaynakların, paranın transfer edildiği devasa rant elde etme mekanizmalarına dönüşmüşlerdir. Kişisel çıkar, ortak faydayı adeta bir silindir gibi ezer geçer. İnanılmaz. Peki ya toplum? Toplum bütün bunlara nasıl tepki veriyor bu aşamada? İnsanların içindeki o kamuya hizmet duygusunun, o saf vatansever idealizmin yerini çok derin bir alaycılık, yani bir sinizm alır. Herkes şu inanca teslim olur, sistem böyle işliyor, dürüst olan kaybeder. Bal tutan parmağını yalar hesabı. Kesinlikle. Kimse işini iyi yapmaya, dürüst bir vatandaş olmaya falan çalışmaz. Çünkü bunun ödüllendirilmeyeceğini, aksine dürüst kalmanın bu düzende cezalandırılacağını çok iyi bilir. Doğru. Bu sinizm, sistemin uzun vadeli gelişim kapasitesini tamamen felç eder. Metnin yıkım döngüsündeki son durak da zaten burasıdır. Toplumsal ahlakın ve kurumsal hafızanın tamamen çöküşü. Kendi kendini yiyen sistemin finali. Gerçekten tüyler ürpertici ama bir o kadar da tanıdık bir tablo ve işin kötüsü matematiksel bir kesinlikle işliyor. Adım adım, evet. Yani adaletin kaybıyla başlıyor, kuralların esnetilmesiyle devam ediyor, sonra liyakatin yerini sadakatin aldığı kurumların zayıflatılması evresi geliyor, hakikatin ölümü ve nihayetinde yolsuzluğun normalleşmesiyle zirveye ulaşan kusursuz bir çöküş sarmalı, kendi kendini yiyen bir makine. Çok iyi özetledim. Ama bence şimdi derin bir nefes alalım, dinleyenler de bir nefes alsın. Bence de. Çünkü hikaye burada bu karanlık umutsuzluk çukurunda bitmiyor, değil mi? Kaynak metnin belki de en vurucu, en umut verici kısmı tam olarak bu noktada. 8. modülde başlıyor. Neyse ki öyle. Yasa bize şunu söylüyor aslında, her sistem, her devlet yozlaşabileceği gibi kendi kendini iyileştirme, o enkazın altından çıkarak kendini yeniden inşa etme kapasitesine de kesinlikle sahiptir. Kaderci bir yaklaşım yok o zaman. Asla. Bu modelde kaderciliğe yer yok. Çöküş ne kadar sistemik ve adım adımsa, iyileşme de aynen o kadar sistemiktir. İyileşme döngüsü, yani restorasyon dediğimiz sürecin rastgele iyiliklerle veya şans eseri değil, 4 çok net, ardışık ve sarsılmaz adımla gerçekleştiğini vurguluyor yazar. Ve bu adımların sırası hayati önem taşıyor bildiğim kadarıyla. Kesinlikle sırayı atlayamazsın. O zaman bu 4 adımlık çıkış yolunu, şu restorasyon formülünü deşifre edelim senle. Nedir bu adımlar? Birinci adım, hakikatin dönüşü. Toplum o üzerine örtülen propaganda örtüsünün, yaratılan devasa film setinin dışına çıkmalı ve gerçekliği tekrar, acı da olsa olduğu gibi görebilmelidir. Yalan makinesi durmalı. Aynen, ekonominin, hukukun, kurumların gerçek durumuyla, o hasarın devasa boyutuyla korkmadan yüzleşilmelidir. İllüzyonlar paramparça edilmelidir. Bu birinci şart. Peki ikinci adım ne? İkinci adım adaletin dönüşü. Hakikat anlaşıldıktan hemen sonra kanun herhangi bir gruptan, kişiden, siyasi partiden veya makamdan kesinlikle üstün konuma getirilmelidir. O ilk bozulan, hikayenin en başındaki dişlinin tamiridir bu. Yani kural kuraldır, kimseye ayrıcalık yok. Kesinlikle. Üçüncü adım ise sınırların dönüşü, yani az önce bahsettiğimiz o içi boşaltılmış kurumların yeniden inşası. Kurallar herkes için, özellikle gücü elinde tutanlar için istisnasız bağlayıcı hale gelmelidir. Keyfiliğin yerini öngörülebilirlik almalıdır. Bu da hakemlerin tekrar sahaya dönmesi demek. Harika bir benzetme. Evet, hakemler geri dönüyor. Ve dördüncü, o nihai adım. Özneliğin, yani subjektivitenin dönüşü. Subjektivitenin dönüşü derken burada neyi kastediyoruz tam olarak? Hatırlarsan çöküş aşamasında o korku ve baskıyla halkın sıradan bir nesneye, pasif bir tebaaya dönüştüğünü söylemiştik. Yukarıdan yönetilen piyonlar gibi.
Evet, istatistiğe dönüşüyoruz demiştik. İşte restorasyonun son aşamasında insanlar yukarıdan kendilerine ne yapması gerektiği söylenen pasif nesneler olmaktan çıkarlar. Kendi ülkelerinin, şehirlerinin, kurumlarının ortak geleceğinin aktif katılımcıları, söz sahipleri yani bizzat özneleri olurlar. İnisiyatif alıyorlar. Evet, bu ülke benim, bu kurumlar benim vergimle çalışıyor ve kuralların işlediğinden emin olmak benim de sorumluluğum duygusu geri döner. Peki tüm bunlar pratikte ne anlama geliyor? Yani biraz seninle beyin fırtınası yapalım, durumu biraz zorlayayım ben. Tabii zorla. Bu iyileşme öyle sihirli bir değnekle mi oluyor? Özellikle birinci adıma takıldım ben. Gerçekliği görmek neden ilk adım? Yani bir sistem çöktüğünde insanların ekonomisi bozulur, canı yanar değil mi? Neden ilk adım hemen ekonomiyi düzeltmek, fabrikalar açmak ya da gidip yeni adalet sarayları inşa etmek değil de böyle hakikatin dönüşü gibi biraz soyut duran bir kavram? Neden bu bir numaralı şart? Çok güzel bir soru. Çünkü gerçekliği tüm çıplaklığıyla görmeden tam olarak neyin tamir edileceğini bilemezsin. Şöyle düşün, hastalığını inkar eden bir hastaya zorla ilaç verebilir misin? Hayır, almaz zaten. Propaganda ve o devasa yalan makinesi işlemeye devam ederken, toplumun büyük bir kısmı neyin yanlış gittiğini, o çöküşün asıl yapısal sebebini anlayamaz ki. Mantıklı. Sürekli dış güçler, hainler veya tamamen rastgele şanssızlıklar yüzünden kriz yaşandığına inandırılmış bir toplum, kalıcı ve sistemik bir reform talep etmez. Onlar sadece düşmanların yok edilmesini ister. Gerçeği, o kırık fay hattını görmeden adaleti talep edemezsin. Haklısın, yüzleşmek gerekiyor önce. Restorasyon dediğimiz şey, bir gecede gökten inen bir kahramanın yapacağı sihirli bir dokunuş falan değildir. Devletin, yayılan o paranoya ve korku iklimini tamamen dağıtıp, yerini tekrar ortak fayda inancına bırakmasıdır. İnsanlar o yalan perdesi yırtıldığında anlar ki, mesele kişilerin ne kadar iyi veya kötü olduğu meselesi değildir. Meselenin ta kendisi, sistemin kuralsızlığıdır. Ne kadar çarpıcı bir formül. Ve aslında bakıyorum da bu detaylı analizin en başındaki vaadimize de ulaşıyoruz yavaş yavaş. Kaynak metnin bize sunduğu o nihai final denklemini özetlemek gerekirse, Nasıl özetlersin? başarılı devletlerin, huzurlu ve zengin toplumların tarihi, gökten inmiş ideal, inanılmaz ahlaklı ve kusursuz yöneticilerin tarihi falan değildir. Aynı şekilde siyasi krizler, kurumsal çöküşler ve yıkımlar da sadece karikatürize edilmiş, şeytani kötü insanların eseri değildir. Yani mesele bir iyi insan, kötü insan mücadelesi değil. Kesinlikle değil. Tamamen katılıyorum. Bu bütünüyle ama bütünüyle gücü sınırlandıran, o adaleti koruyan, bağımsız kurumların varlığı veya yokluğu meselesidir. Tarih boyunca gücü eline geçiren herkes ama herkes o gücü daha da genişletmek istemiştir. İnsanın doğası bu. Aynen. Önemli olan o koltukta kimin olduğu, ne kadar erdemli veya inançlı olduğu değildir. Önemli olan onu sınırlandıran kuralların, senin o bahsettiğin bağımsız hakemlerin işleyip işlemediğidir. Kurallar çalışıyorsa güvendeyiz. Evet, çünkü kurumlar o sınırları koruyan yegane kalkanlardır. O kalkanı bir kez indirirseniz, güç kendi kendini yok edene kadar her şeyi, tüm devleti yutar. Harika bir kapanış oldu bu. Bugün konuştuğumuz bu 8 adımlık yıkım ve restorasyon modelinin etrafımızdaki dünyaya bakış açını derinden değiştireceğine inanıyorum ben. Bundan sonra haberleri izlerken liyakatli bir uzman yerine sadık bir çaylağın göreve getirildiğini duyduğunda, mesela bir kurumun aniden işlevsizleştiğini fark ettiğinde ya da bilgi kanallarının tek bir merkeze bağlandığını gördüğünde, Artık ne olduğunu bilecekler. aynen öyle. Bunun sistemde oluşan rastgele bir hata veya basit, talihsiz bir tesadüf olmadığını bileceksin. Bu yaşananların binlerce yıllık insanlık tarihinde defalarca ama defalarca test edilmiş bir kurumsal çöküş döngüsünün parçası olduğunu göreceksin. Artık o bulanık röntgeni okumayı biliyorsun. Ve bence sistemi okuma becerisi sadece olan biteni anlamakla da kalmaz. Restorasyonun, yani o konuştuğumuz 4. adım olan özneliğin de başlangıç fişeğidir. Çok doğru. Çöküşün matematiğini gören o bilinçli göz,
İyileşmeyi de sistemli bir şekilde talep edecek olan iradenin ta kendisidir sonuçta. Ve bu keyifli sohbeti bitirmeden önce aklında kalmasını istediğim, seni böyle biraz kışkırtacak ve derin derin düşünmeye sevk edecek son bir fikri paylaşmak istiyorum seninle. Merak ettim bak şimdi. Kurumsal kendi kendini yıkım yasasını sadece siyasi devlete değil de etrafındaki diğer dev yapılara uyarlasaydın acaba ne olurdu? Oo, çok ilginç bir bakış açısı. Mesela her gün mesai harcadığın binlerce çalışanı olan o uluslararası büyük şirkete, üyesi olduğun sözde bir yönetim kurulu olan bir derneğe veya daha da çarpıcısını söyleyeyim, her gün saatlerimizi geçirdiğimiz, tüm verilerimizi kendi ellerimizle teslim ettiğimiz, kendi özel algoritmaları ve adeta kendi kanunları olan o dev teknoloji platformlarına. Yani kendi içinde kapalı dijital devletler gibi. Aynen öyle. Acaba bu devasa yapılar da ortak faydayı, senin benim gibi kullanıcıların yararını unutup sadece kendi varlıklarını, tekellerini ve tabii ki karlarını ne pahasına olursa olsun korumaya geçtiklerinde aynı çöküş döngüsünü yaşarlar mı? Kesinlikle yaşarlar bence. Onlar da algoritmalarla kendi gerçekliklerini yaratıp bizi sadece veri sağlayan nesneleri dönüştürmüyor mu zaten? Bir sonraki o bitmek bilmeyen şirket toplantında, o dernek seçiminde veya dijital platformların kullanım şartları güncellendiği diye karşına çıkan o uzun metinlerde kuralların herkes için aynı işleyip işlemediğine bir de bu gözle bak. Bakalım sınırlar nerede bitiyor, keyfilik nerede başlıyor, değil mi? Aynen öyle. Röntgen makinesi artık senin elinde. Bakalım kendi hayatındaki o yapılarda hangi bulanık suları berraklaştıracaksın? O kurumsal maskelerin ardında gördüğüm manzara seni epey şaşırtabilir bence. Hazırlıklı ol. Kesinlikle şaşırtacak. Röntgenlere iyi bak diyelim. Bir sonraki incelemede görüşmek üzere. Bay bay. Ova, sağ olun hana Sapar ağa. Norvegiya barada gurrun etti mi Murat? Ya da Şveç'e barada. Ay bilmedim, Afrika'da bir yurt olaymasa. Şimdi bu taydaki neme gürleşilen zatlar hiçbiri teze bir tema değil. O neme şunu aşağı çizip geçeyim yöne bu taydaki düşündürüp geçen nemesi stili. Ben hazır şu zatları düzedeyin. Şu taydaki gürleşilen zatın stili men dikkatimi çekti. Misal için hazır bilgi bolmayan toplumlarda sport bilen meşgullanýandylar. Iň o neme eline bir oyuncak ýaly berilen futbol bilen düşündirýär da. Akıl zady bolmasa da futbola gyzykýanlar kendir. Şonuň nemesi bilen mysaly gören görkez ýa. Ine ortada bir arbitr bardyr. Hakem diye. Şol hakem nähili garaşlýar şonda, ne işlemesi nähili garaşlýar. Nähili işlemelidir. Bolup geçen zatlara gowy analiz etmeli, şoňa görä de karar bermeli. Ve karar berme güýçleri de onuň çäklendirilen diye. Şoň aşaňçyz ýa-da edip bilýän zatlarynyň nemesi güýçleri çäklendirilen. Ýöne şol kellesine göre, keypine göre iş edip barsa, ay bunu sen doğru nemeden yok, ılgan yok zat deyip, keypine göre adamlar çıkarıp zat etse, garaşılmadık ýagdaýlarda karar verip duran bolsa, näme derler? Yakasından tutarlar, sen näme diýäň deyip hesabyny sorarlar, doğru mu? Indi bu taýdaky beýleki liderler näme üçin şuňaly güýçleri çäklendirilen yok, keypine göre hereket edilende de jogapkärçiligi çekilen yok. Şunu nemetde düşündirecek bolýar. Şu Norvegiýalar gaty erwet ýaşaýar diýen rolüň bir sebebi bar eken. Ova. Sapar ağa, tema giriş etmezden ozal bir kiçeňräk bir özara gürrüň edeli şu taýda. Yani. Käbir adamlar soraýar da ine men zat bilen ChatGPT ýene beýlekisi bilen gürleşýän diýe ýöne beýle zatlara aýdyp beren ýok diýe öz özünden. Siz bu zatlara näde aýtdyrýaňyz? Niresinden gyjyklaýaňyz diýin? Tanıyan näse? Ova. Ine mysal üçin şuňaly jogaplar alyp bilmek üçin nähili soralar bermeli? Sorak, bilýän soragy bermeli. Diýme, kanunyň nämedigini,
O kanun olmasa döwletiň ayakta durup bilişini, bilmesini, o. Onun bugünkü bilgiler derler bir yani 1000 yıl yani Platon'dan başlayandı mesela için. Hı hı. Hı hı. Machiavelli'den o devlet bolanda näýlik bolmaly. O kanun işlerinde näýle işlemeli. Hemmesi için deň bolmaly ya da saylanan adamlara bir tüýtlük o garip batara başka tanış bilse yine de başka bolmaly diýlen ýalak soralar o berýär. Onuň jogap berende jogabyna okak görýär-de. Jogap dogrymy, ýalňyşmy, nemeler başga ýerlere akyd berýär. Bu fantaziýalary güýçli nemeler. O. Ýönüp aýdan zatlaryň hemmesi dogry. Hmm. Dogry. Buňa ýanky araňyzda gynananlar bar bolsa, o düşündi diýmekdir. O gülenler bar bolsa, ente hökümetde işleýär diýmekdir. Şeydirek kendiň. Hmm. O bu döwleti o Türkmen halky, ýeke Türkmen halkam däl, Orta Aziýa nemesi. Entäk eline, halk eline alyp bilen ok. O döwleti ýygyna alınýança bu oýunlar dowam eder. O alnany bilmesen aljak bolwan görünmeli därler. Halkam şeýle bolýar-da. Halkyň ýagdaýyna da dogry düşünmeli. Şol zatlary düşünmesin diýip şu bilim marada bir kän gurrun edenler. O ýa bäşalt değil. Ha? O bilim däm üçin çökürlü, ilkulak sypaçylykly nemeden başladyk. O ors mektepleri näme üçin Türkmen mekteplerinden o güýçli, okudylýar. Bilen toralar berýärdik, ýadyňyza düşýän bolsa iýleşler. Kemine bilen çıkıp çıkış edýärdiňiz. O ne şu daýdak aýdylan zatlaryň hemmejesini bir türkmen diline mesai gurrun, ýörüýte gurrun, o tematik gurrun bilen o kän düşündirdik-de. Hı hı. O Türkçe düşünen yok diyen olur, Türkmençe de düşünen yok da. Şeyle oluyor değil mi? Bunu yaşap görsünüz. O inni şu zatları dinlep o yaşayışınızda seyrettiğiniz görünüp durundur. Değil mi? O bilýän üçin hemmesi görünüp durda. O näme üçin edilýände görünüp dur. O bunuň kimdigi, näme o da görünüp dur. Onuň şu hökümetiň, ýa döwlet ýolbaşçysynyň töweregindäki adamlar bardyr. El çalpyşyp ýörenler. Olar Türkmenistanda içinde el çarpýandyrlar. O propaganda üçin öwül sözler aýdýandyrlar. Ýöne pullar taşynnadyr. Ne? Misal üçin şolara men diňe bir häzirki nemeler üçin däl, kitaplar üçin ýazylan toslama zatlar däl. Men häzirki döwürde de şoň ýaly ýüren adamlary sosial medialarda adyny aýdyp oturmaýan haýsynda. Sosial medialarda duş gelýän de näme şygary bilen neme diýerler? Biz bir iýeli. Şol şygary bilen hereket edýändirler. Şol şygary bilen nemäni häzirki rejimi goldaýarlar, ýöne aýdyşyňyz ýaly gazananjasyny ýurdun daşyna çykarýar. Bulara da dogry düşünmeli. Türkmenistanda o pul saklap bolýarlyk banky ýok. Hiç bir şert yok. Diňe bir bank däl. Bankda dursa da onu gorap biljek bir adalatly sud ýok.
Hiçbir Tamam. şert yok onda. Tamam. Bankta tutmağında da öýünde goran ýagdaýynda mysal üçin onu gorap biljek adalatly suut yok, onu bilýär. Şoň üçin ýurdun daşyna çykarýandyr da. Tamam. Şu da atlara düşünmesin deyip o bilimi şu ýagdaýa getirdiler de. Indi o cemiyeti degradiýe etdiler. Ýöne bulun üyeleri cemiyetten hem degradasiýa hem çuňur degradasiýa düşdüler de. Ne şu an berdi bu hömet balyp görüň. O ýa doktordur men gaýdýanma rahat anlat düşünmeli entägen bir zatlar galan bolsa. Sebäbi ýanky adam beyin hatem meter adamyň ölýänmesi esasy. O şu ilmi dama netije sebäp kritik myślenýeler o näme ilmi dama bolup durmasa şoň bilen meşgul bolmasa gaty Şol doktorskiýini hatardan çykýar. doktorskiýini nädip gazandyk awany? Yo, onu doktorskiýini däl kandidatkysyndan hiç nem okak kazanan ýa neme däl. On bu aňyrdan gelşen bir ullokan bir neme däl. Ýani bir zat ba bolan bolsa men Türkmenistanyň içinde ýetişen adam şu doktorundan alymna çenli. O iş dünýäsinden o molumlaryna çenli bir ýani bir erdemli bir neme bolsa bir ýerde adyny eşitmeli, özüni duýmaly. O şol ýarak toplumyň içinde ýetişen adam da. O Türkmenistanyna o adam çykkan ýerlerine çenli. O öz garaýşlarymyz, düşüncelerimiz bada. O bir ullokan bir zat bolmaly däl, bolun ýöne oňa garamazdan ýani şu ilmi dama ýüzüne öwülüp berilen adamlar bolýanlar. O özüňden deňek göräýin. O çağalaňyzy deňek görüň. O beýnilen zat bitýändir. O çağa ýalak bolýandyr. Ullokan adam bolsa şu wagt ene şu bir halky öňüne çykyp öz pikirini aýdan yer barmy? Aýdyp bilme ýagdaýym ýok. O men bir aýdan demesini neme deýin? Olun kan gülmäň, o gowuny degmäň ýigdiň. Atylan ok ýygyna gaýtmaz diýdi. O şey bir atı. Hytaýa giden de aýdypmy de? Bilmedim bir ýerde aýdyp şuran. O menem şu interwiwsunda neme dipdim o. O ulu atışýalyk hakykatdan o biz bilemde oktuk da. O şolary ýalyk şu munyň maşin minip ýani pak puk edip ýani pistolet atyp neme oýnap ýören çağa demedine galýada. O çağalygyna ýetdi. O diagnozdur. Ýaşy bir sene varan adam ýini bunu tersine nemedem bolanokda. Onu bunu manekeniýalar edip taklap ýolur. O şeýle nemesi var. Bu bir karar alyp ýa bir zat edip nemetmeden mümkün näle. O onun şoň üçin Atgadanyň arhitektorlugam şondan o ýanky owdan şäheri nemeti hem bejetini ýanky neme men bu IT nemetinde bir arkadaşım var Sultan Sancar diýip oňa men neme sen meribden gaýdanyňy bilýän ýene de sonra ýygyňy seni şo taýyk ýygyňa getirjek sebäbi adyny ütgödenler var. Dämçini ütgötdi diýip toramaly biri. O hen öň paçalyk edilen, şalyk, sultanlyk eden nemeler. Eýerleri başga şonu
iyidine kaydı almalı diyen o aramızda ne mi var? Anlaşma var. Onun için bana bu hizmet ediyor. O tav olsun. Ondan bunlar dedim göründe de seni arkaya yatırmıyorlar. Onlar şeylere neme. Ay neme bu yapay zeka bizi hemmemizden neyine der köp yaşar diyeyin. Şoň üçin o taýda arkaýyn olur. Bu neme firmalarda atlar batyança ya da täze nemeler çıkýança şular bilen edare edýär. 4-5 tanakda var. O bir bilen hem bular gaty diplomatik neme diýerler. Owa diplomatiýa diline neme diýerler? Mysal üçin öz gören nämäme aýdaýyn bu taýda ýazgyda informasiýa berende bilgini çäklendirýärler diýe. Bular çäklendiren ok dolu ýok etdi bilgini. Häzir indi informasiýa aljak bolsaň hiç bir nemesi ýok. Diňe bir aýdyp goýan ýalyňyz ýa neme diagnozyňyzy beren adamyňyz eýem dynman kitap çykarar ýene näme der kitaphanalary hakyky bilgilerden ýok edip diňe şoň ýaly ýasama zatlar bilen doldurdular da. Bularam ýöne diplomatiýa diline olan bilimi çäklendirýär diýe. Çäkli bilim ulansa da bir ýere barar, ýöne bilgini ýok etdiler bular. Ýok ederni gaty ýer bundan öň kütü o diýaz bu nemesi. Hudaý saklasyn o bilgini ýirak getirdiler onda. O şol adamlar yetişdi şu wagt hökümetin içinde. Ruhnama nesli. O bunu döwletin açan elini berenlerine o şunu devam etdiler diýäňiz. Men şu daş töwerekdäki adamlara neme dip syn berip hiç sad edip bolmajaklygyna göz ýetirip bilýän. Yo, köpçülükler entek var neme o benim için bir lokan deme del ben ähli Türkmenistan benim için bir Pekin'in bir köçesi ýalak ulurak köçesi bolýar Pekin bilýär. Ya da ýanky neme Kadıköy İstanbul'un iskelesi var da Kadıköy'de. Kendik. Şoň nemesi ýalak onu düzedip bolýar, düzedip biljek demeler kendir olun ýöne toplum nesil daýradylar, gaty daýradylar, onu bilerek şonu daýra manam bular oturup bilen nokta şu taýda. Onu demesinem dogry atlaryny dogry goýmalylar. Yörüte diýerler, bilgili, bilimli, ilimli, liýakatly diýerler. Bolluň o ulul betbaççylygyň gapysyna çanýalak da. Bularyň gözünde hop. Neme diýär? Hop, ýöne meni hopum derler. Menden soň bir minister berildiler. Ýeňgerme gelen minister var. Meclisde, Türkmenistanyň meclisinde ykysady bir näme bir addylyň başlygy. Meclisin näme? O adyny bilýäňizmi? Yok. Hemmesi anonim. Ben şu wagt bilýärdim. Onu gören adamym der. Bir kitapar agdym etkimek üçin bizi işten aýyrmadan 2 aýmy, 1 aýmy, 3 aýmy ýöň gelip salamlaşyp bir zatlar soran olup demedik ki deni ýadyma düşýär, demedik. Şu reformany zady yıkan adamlar, ýöne adam ýok, demesem ýok. Halkam tananok. Ödüm
marly oglon, o bir kalkozun başlygy bolan bir näme şolar ýalak, o bizden bir ýaş, 2 ýaş ulrak bolanmagy mümkin, ýaşdaşyrak bolmagy mümkin ýöne. Ol meclise de howul ýadyk gelýänini bilýäňiz. Oo. Bu bir biz köp zadyň adyny goýup bilemzok, sebäbi hiç zat ýani taryhy nämämizi bilip bilemzok da. Ýoýlan taryh bilen netije çykarmada kyn. Oňa da düşünýär. Hı hı. O biz şu zatlaryň hemme jetiniň ajam bolsa, süýjem bolsa, o adyny dogry goýup, o çözümini demetmeliler. O ýani bir formally, ýani göz boýagçylyk näme? Yani 140 yıl, 150 yıl yalanın içinde yaşap ýörse. Oo. O ne şu saýlaw diýilen zatlar var arada. Gurrun ettikde. Postsovet demetinde. Hı hı. Hiç bir döwletde hiç wagt saýlaw bolan ýerem ýokdur. Bolma mümkinçiligim ýokdur. Saýlaw bolandyr. Yani o saýlaw ady saýlawdyr, ýöne saýlaw diýilen zat bolma mümkinçiligi ýokdur, düýünden ýokdur. Ebawy döwletiň guruluşy şondan ibaret. Hı hı. Hı hı. O saýlaw sözüni siz terjimesini tapmaly. O saýlaw däl başga bir zat bolmaly diýip o şoňa adyny goýup bilmeliler. O biz onuň şeýle formal ýagdaýda saýlanan nemeler siziň babaňyz, ataňyz bolup ýör. O arkadaňyz bolup ýörler. O deputatyňyz, meclisiňiz bolup ýörler. O bolmasy mümkin däl, kanunda da ýazyldy. Bolmaly, saýlaw diýilen zat ýok diýip ýazylan da. Okap bilseňiz ýetir. Oo. Men size bir elementar bir zat demede. Türkiýede ýaşap ýörseňiz, o şu wagt ýa bir kiýlen bäri mediany meşgul edýän nemeler bardyr. O saýlaw geçende ýani İstanbul'un merine mazbata diýilýär. Aha. Mazbatasyny beripdirler, mazbatasyny alypdyrlar. Bermändirler Beren diýip. oklar. Bermändirler, o süýde berip, gatyga berip demet berler. Mazbata diýmek, ýani saýlawyň ýeňeniň baradaky sertifikat diýmek ýalak bir zat da. Oo. Mazbata diýilýär. Hı hı. Indi siz şunu ChatGPT'den ya da haýsy nemesinden torak görün. Türkmenistan'ın mazbata diýilen bir zat. Bamy bolup bilýärmi? O şo soraň. Onuň postsovet nemesine soraň. Ýokdur. Saýlaw O bolmasa. kanunda da ýok. Saýlaw Kanunda bolmasa da ýok, mazbata näme gerek? praktykada da ýok. Bolmasa mümkin näl. Hmm. Sebäbi saýlaw ýok. O saýlawyň ýokdugyny bilýärler, özlerim bilýärler. Ýöne dile getirmek gadagan. O. Onuň ne gurucu meclis barada demetdik-de. Hı hı. Ýeki Türkmenistan el. Äkli postsovet demesiniň içinde. Ne bizden soň giyirip çıkanlar vardır, ne Pribaltika demeler. Şolar ýani döwlet guruluşy diňe 3 nemede vardır. Galan nemelerde ýani döwlet guruluşy starty, başy ýokdur. Gurucu meclis goýulýar. Hı hı. Hı hı. O dünýäň beýleki döwletleriň hemme zetine diýen ýalak bardyr. Biz gurulmadyk döwletde ýaşap ýörsen, ýokardan demedilen döwlet demez. Indi yurttaşlarımıza şuňaly bir zat nesihat bereýin öz tarapyndan. Näme gözledip, nerden başlajagyny bilmeseler,
Yine aydan temaňyzy kurucu iktidar diýilen bir nämäne sorap görsünler. Şonda detaýly açıklaya. Kurucu iktidar toplanandan soň ýene de kurucu meclis esaslandyrýandyr. Şo zadyň esasında eýem täze döwlet gurulýandyr. Eger gyzyklanýan bolsaňyz, yapay zeka bilen ýa emele aň bilen gyzyklanýan bolsaňyz, şu zatlary sorap öwrenip bilýäňiz özüňiz. Biziň sözümize inanmaňyza gerek ýok. Owa. Ondan torak näme haýsy döwletler prosedura bilen döwlet gurulan. Owa. Onun spikerini berýändirler, ýüzlerçe döwlet. İçinde Türkmenistan, yani Türkistan diýilenler, ortada döwletler ýok. Iň bärkisi ýaşap ýören, işläp ýören şu Türkiýe döwletinde nähili geçiripdir, şo zady öwrensinler. Misal üçin padşahlykdan jumhuriýete nädip geçipdirler bular. Şonda nähili ädimlerden geçipdirler. Şimdi bizde de komünistlerden ayrıldık. Ýöne täze döwlet gurmaly. Guruldymy? Şu zat bilenim gyzyklanıp görsünler. Ya ýalňyşýanmy Sapar aga? Ýok, gaty dogry. Murad eke. Döwleti gurmak prosesi näme bir sagatlyk näme bilen däl. O taýdaky ýygnaga kommunist bilen girdik, soň ana demokrat olup çykdyk. Bu diýilýän bir näme bilen täze bir döwlet gurulmaýandyr. Näme o da şeýle bolýan, indi şuloň ýüzlerine seredip görüň, bir çümükläp görüň, o gadyňlygyny zadyny. Saýlaw ýok bolmady. Zat o. Şoň etapynda döwletiň o başyna gelýär. Şu zatlar hemme jedi ýalan. Ýöne şu ýalan bilen gelip o halkyň atasy, o Türkmen başaty, o arkadagy terdary bolup görülürdi. Bu nähili şagal bolmaly. O şu tatlary. O ýalandyryň ödlerim bilýär. Bu halkym bilýär. Nädip gülmän oturýarlar, şoň üçin ýüzüni barlak görün, galynlygyny diýeňizmi? Ondan şu ýalanlary saklamak üçin o gorky ýokman bolaň bel başgaça onu saklap bolanokda. Bu zatlar gorky bilen saklaýarlar. Türme, näme? Büyük tebäbi şol. Gorky Sovet döwründe de gorky. Şeýlen. Ors paça döwründe de gorky. Saýlaň deregini gorky bolmasa saklap bolanok. Bu gorky ýöne de gorky derler. Yani Sovet döwrüni 17-nji ýyldan 1917-nji ýyldan Stalin ölýän döwrüne çendi, 53-nji ýyla çendi. 110 milyon adam öldürilenler. Ölen. 110 milyon. 40 milyon olayı o Jahan urşunda, ikinci Jahan urşunda o ölen urş sebäpli 60 milyonu ýöne şu gorky demän tiňdirmek üçin edilen tatlar. Ağaçlığı demesi hemmesi. Bunun yankı istoşnikleri kaldırıp demezseniz bu da neme diýerler. Onam häzirki ahlak çüýremesiniň nemesinden bir mysal edip ölen adamyň izinden gürleme diýilen bir nemäni ulanýarlarda. 6-njy addyň. Bu näme diýen bu madyny goýmaly. Näşular ýalak gepleşin ginemäň ýa söz atýan nemeler. 6-njy addyň atýandyr da. Da birinciden tır cahil bolmaly. Yani bilgili sowatly adam argumentler bilen gurlar. Faktlar bilen. Ne biz faktı getirip otursan 110 milyon adam o. Bu yani şu at gorsedin o 80% diýenler. Şu at 45 milyon bolsa şoň 110 milyonunu ayır. Ağırda nämesi de galmady. O bir ummatsız adam. Ödüm bakşy. Hakykatda gözüňe getirip bolanýar näçe adam oltaýdy.
O şu tarih okudulan yer var mı? Yok. Tarih okudunuz siz, tarihin bilýäňiz, tarih muallimleriňiz var. O tarih ilimlerinin kandidatı doktorlarım var. Ne bir Muhammed'in doktor bolşýarlyk. Hmm. O Sovet Soýuzyny ya da ýamanlama diýenler var. juristler var, ne jurist. O ýa-ki Türkmenistanda däl, Sovet, postsovet demekdim. Hiç var. Saylaw bolup bilmejek. Saylaw bolmadygy barada bir tematik pikir eden pikir alşylan yer var mı? Yok, Ya da şol kitapda ýazylan yerler. şol sistemanyň içinde pikirlenýärler, Sapara. Pikirlenýän adam bar diýseňiz emine ele nemeli? Ele diplomlu diýen adamlaryňyz hem şo sistemanyň öwreden standartlary boýunça pikirlenýär, pikir ýöretýär. Siziň aýdyşyňyz ýaly o saýlawyň bolmazlygyny azabam bilen ýok. Ne bolşumyz şu, o bu da bir bunda bolan zat däl, biz bunu sizin düşünmeýäniňiziň sebeplerinden bilýärsiz. O bir 145 ýyl, yani bir ýarym atyr, o bunun üstünde o keşte denýärlik işlenen meseleler, o işini, o imperiýa işini bilýär. O bir tarihimizi bilýändik. O bilmediýärlik edenleriň demeti sizi baknetmek üçin, kul etmek üçin. Bolmasa o 12-nji 13-nji 11-nji asyrlara gidin. Bu tarihlaryny öwrenin. Yani şu wagt Moskwa var, Moskwa. Mhm. O Aleksandr Nevski diýen şulaň medallary da atlary vardır. Mhm. O şol da yani Mongol Tatarlaň yarlyk diýilýär-de o şo demesi bilen. Yani Mongol Tatarlaň dikmesýän düşünükli bolar ýalyk. Ha. O salgyt töläp, salgyt diňläp o şo taýda sanaw geçirip o sanaw geçirmeden yüzündürün demelerini öldürüp o nemelere hyzmat eden Tatarlar. Mhm. Şu wada kahramany. O iň uly medal şo Nevski medali. o şeyle de. Başka da kän, bular ýalyk tarihleri kän de. Ýöne şo döwür bu Türkistan demesinde giden medeniyet bar. Mhm. Ne Osmanlyň tarihini 12-nji 13-nji asyrlaryň demesinde günne çenli deme öwrenip bolýandyr. Ýazgy bar da, hemmeden. Ortaýetde barmy şo? Yok, onu o siz onu diýäňiz daşar ýurtly bir ýeri gelip tarihini ýazyp berip gitýär bulara. Özlerinde ýazyw düzgünäm ýokdy o taýda. O ne bilimi kesseň, o seni çurke diýe olar, adam bolýarlar. Medeniyet getiren bolýarlar. O medeniyet sana tuvalet getirip beren bolýar. Medeniyetleştirmeli. Ýöne müňgül ýygyna teretsen, tersine medeniyeti sen getirip beren, ne o taý. Mhm. O bulan hemmejetini ýa bilim bilen, ilim bilen o manipulasiýa bilen o edilýän zatlar. Orsun öz tarihim dogry däldir. Mhm. O siýasatlaşdyrylandyr. Sizi öwredýän adam şondalyk. Şol öz tarihini ýoýanym üçin häzirki nemede ýagdaýda Russiýany hakly çykarjak bolýar-da. Ýoksam tarihi nemelerine, çäklerine çenli topraklarymyzy izne alarys diýe. Ýöne häzir siz aýtdyňyz-a. Tatarlara daň berip ýören tarihini mi aýdýarmy diýip. Ýok, şol asyrlarda orsun tarihim ýok. Mhm. Nemedik görün. Şoňa sorap bilen ýokda da haýsy tarih boýunça gürleýän sen haýsy çäklerine çenle getirmeli? Moskowiýa çenle çeltmelimi? Şoň üçin de sizden internetden hem şu ketip ýörler.
bilgi alışverişini çeklendirmeli. Habar alma Daşerik haklarınızdan. çıkmaňyzy näme zorlaşdyryp berler. Oblsa gatnamaňyzy zorlaşdyrdylar. O niýat döwrüne hada berberdi. Bu näme üçin diýerler? O jahil bolmaňyz üçin. O deside syn çağılaňda näme üçin party edip berler? 21-nji asyrda diýip o kän sonra wurtgun buňa reaksiýa eşdimdik, göremdik. O partanyň men çağan bir ýany alak gürtütlük aladatna men etmermiş. O zatlary görmeseňiz düzedip bilmeýäňiz. O bilmedik zadyny edip bolýan däldir, kyndyr, mümkin däldir. Kynam. Bir ýana bolýar. O da ýa-ni AI bilen işleşýärdi. Owa. Bilmeýän zadyny etip bolýan däldir. Syna çykýarman. Aldar oturun duran yerinizde. Nemesi galüsinasiýa görme şansy beýik de şoň üçin. Yok, göründe de sen onu bir pikrini demetmeli. Ol şoň üstüne işläp bilýär. Bolmasa o Türkmenistanyň tananok Berdi Muhammedowyň tananok. Tana diýsen o tanap berýär. Yani pastanovka zadaş diýilýär da programmer. Men yani köňe programmist men. Murat o ýöňüň siziň ýanyňyzda. Owa. Kompýuter daha getiren olsaňyz bolmanda näme? Özüňiz öwretmeseňiz. Yo. Yankı men döwrümdäki parta demelen ekonomistler vardır. O 89-njy ýyldan 94-nde çendi. O dähli yankı hatap kitap nemeler vardır. Partan kän hatap nemeler vardır. Şonuň hemmeçeniň programmasyny özüm ýatyp. Tügeleme. Yani hemmeçeniň ben razrabotkamdyr. Onun üçinem bir algoritm nemetmeli, oylap düşünmeli. Algoritma düşünmek üçinem şol edilýän işin adimlerini daskanally bilmeli. Ona da bilgi gerek. Häzirkiler bilgi bolman olimpiadalara gatnap ýörler, IT sektorunda täze açyşlar edip ýörler. Neme hemmeçesi 90% propaganda, o manipulasiýa, göz boýama. Yani köpçülüktür içinde talantlysam çıkar, o bilgilisem çıkıp biler. O bilgisini diýip dolansın. O net bilgililer. Menem kemsitmek üçin aýdam ýok, ýalňyş düşünilmesin bu taýda. Eger şu çeklendirilmeler bolmadyk bolsa, has beýik tepkiler ýetirdiler. Ona neme diýär? O ýa-ni bilgili adam bilgisini realize eder ýalak neme ýok. Türkmenistanda men öz bilgimi realize edip başladım da bolýan. O başymyza geleni gördüň da. Hiçbir iyilik cezasız kalmaz diýilen ýaly. Bunun ýa-ni resurslary patogny şol ele aljak bolup etdiler de. O bizden soň itere dörendir. Edil ýa-ni biziň aýrylma günümüz bilen iteran gatat başlan günü niýde bir aý tapawdy bardyr. O itere o aşwatly bolar, orsam bolsa. İkinci internatda ben okan internadymda. O okan benden kän kiçi. Bizim döwrümizde ýokdy olar ýalak diýdiler. Öňe tanan oklar onu. Türkmenistanyň milyoner tanaýaňyzmy diýsem hiç kim tanana onu. Ýok, ol dine pul deme diýerler. Başga nemesi ýok. 96-njy ýyl $650 milyon o itere arasında pribil alýar. O bizim döwrümizde ýa rubl boýunça hasaplaýyn. Posagara Prom'un pribili 49 milyon.
Uzakırprom demek Türkmenistan'ın senayetin o hozuluğunun hem bezetin yani Gasudarstvu. 95% demek. Hı hı. Yani devlet bilen gadayraňda şundan. O diýen jurnalistem bolmady. O. Ýöne bizi oğru ettiler. O bunun hiçnin manipülasiyadığını o yani bilinal yanım yok, Mehmet yanım yok da. Bu göz görteli hiç bir yani deňeşdirme de gerek geldi hem zat görüp dur. Oo. Tutuş Türkmenistan'ın ýaşaýjylarynyň tapan getiren pribuli bilen nerede? Ýeki adamın gazanan gazancı nerede? Hadi elementar neme yaşap diyorsunuz. O şu döwürlerden maşlap siyasete goşulmaly dällendirler. Ana. Ha? Oo. Onun neft gaz meselesine goşulmaly dälip o ýaşullar şunu haranok diýip şeylere göýerdiler da nemeni. Häzirler aýynda utanman nemeninki diýe, ýaşlunyňky diýe. Häzir o nemede galmandyr. Öňe ýuwaş-ýuwaşdan aýdypdyrlar size halanok diýip. Ýöne bizde häzir gön aýdýalar ýaşulnyňky diýerler. Goşulma diýerler. O şeyler halk saylak gelen adamlar da. Sapar ağa bu taýda täze gelenlere nime diýip ýatladyk goýbereýin. Temamız bu taýda ýykym döwrüniň gahramanlary bolsa da dinleyijiler islen temasy boýunça sorag berip bilerler. O biz soraglaryna jogaplarys. Näme üçin bu nemäni duýduruşy berýän sebebi Sapar ağa tüweleme bize neme bolman, yazılman, abone bolman, izleýänler köp. Dinleýänler, görýänler köp eken. Şoň üçin täze gelýänlere bu taýdan duýduruş bereýin diýdim. O Sapar ağa bunu bağışlap bilýär. Ýöne men indi ýollaşym var. Sultan Sancar Sultan. O Sultan sizi bağışlamýar. Hawa. Öyle abone olun, abone zat bolup şunu demetmeseňiz o bunu kodorlar. O ýa-ni şolary informasiýany o tarap halanok. Ýöne dinleýärler. O raport ýazýarlar. Ay neme Sapar ağa raport yazmak üçin dinleseler hem şu bir şekilde dinleseler beynisinin arka tarafında da nemelerine de girer bu bilgi. Giyriye deme giyce gowyatmayanlar bar şey diýip aýdýarlar. Ýöne deme aýlganç ýagdaýyňyz o bunun soňu şu o bu ýeke garyp gatary da derler. O şundan çöreklenýän gatlyk bar da. O olaň günü tanalgy o adatlyklaryň tanalgy o mallaryny gaçyryp akitjek yerlerim ýok. O taşynda da içinde de. O ödlerim ýa-ni zeka diýilýär-de şu beýin demesinde halka eden sütömleriniň miwetini olaram dağıtýar çağalary bilen demedýär-de. O beýin nemelerine neme ýok. O pullun başga da adam kendir. O pencerem bilen oklar. O bun ýa-ni işe wurja o iş edip bilýän diýip neme edip bören döşüne kakyp börenler olmady. Olaram 5 manat boldy. O doýatynam satýar, ýollaşynam satjak. ýa-ni 3 tane ağacyň agytyny ak tokoýam görüp bilen oklar köpüsi şeylere nemeleri var. O hem bir ýerde de olaram
Käsi o pasportlular bolun o ýöne yerli däller. O pasport alan bilen. Lokal zat däl, pasportly demet börün. Şo ýurdun watan Forland börün watandaşym kende. Şola o beline pasport bar. Hmm. O şoň üçin şu tema gaty, çuňur, üýpli tema, ödem dogry, tespitlen hem bejesem dogry. Şoňa men güwä geçýän. Şoň üçin peçatymyzy gelmeýär. O biz ýanky etmedi faktlar patberdat etmedi. Yani Sultan Tanzara da beyliklere de peçadım koyuyorum doktor. Häzirki diňläp oturanlar düşünmese de ileride düşünerler. Bir zaparda düşünmede kıyındır. Ulu surati görüp bilme ansat değil. Yani bu zatlar düşünmek için ulu opçu surati nemetmeler. O mutlak gaz yakıp görünler. Biraz bunu düşünmeye entek vaat gerek. Mhm. Oraya da yani siyasete koşulmadık adamlar. O Oo. siyasete koşulmadylyk diýmek, o ykbalyňa koşulmadylyk bilen desen zat da. Ne biziň nemede okuw döwrümizde hemişe şoň ýaly käbirler aýdýardy da ýöne sag bolsun aýdasym gelýär. 21-nji orta mektepdäki adyny tutup oturmaýyn. Muallimimiz bardy. Siyasata goşulman näme ol, näme altyndan bir zatmy diýip öz aramyzda şoň ýaly top nimelerde oturuşyklarda zatlarda gürleşerdik de. Eger şol bolmadyk bolsa menem Türkmenistandaklaryň tapawaty bolmazdym diýip pikir edýär. Şoň ýaly siyasata goşulmazlyk pikrini öz çağaňyza goşmaň, uzak tutuň şo pikiri. Sebäbi häzir siz dogry belä geçdiňiz. Öz ykbalyny belläp bilmek ukybyna aýdylýar şu siyasat. Öz ykbalyny belläp bilmesin diýip şoň ýaly uzaklaşdyrjak bolýarlar. Näme soň adam nemesini kimligini ýitirýär-de, şahsiýetini Mhm. zedelýär-de. Ondan sen näle? Ondan adam bir wagt geçen soň o özüni tapanok. Mhm. Mhm. O özü bilenem derler. Eýem özü 4-5 tane özü bolýar da. O haýsyn ýerinde dyny o özüm barışdyrýan kadýan. O başgasynyň Owa. içinde başga zat pikirlenen ýaşalyp gizlemeli bolýar. İş yerinde başga zat pikirlenýär. O Şu razdvojение, Owa. настроение diýär bu ýa psikologiki, medisinski diagnoz. Owa, diagnoz Kesel, oýun zatlar. özüm agyr kesel düzeltmesem Mhm. gaty kyn belki de mümkünem däl köp ýagdaýlarda şeýlere nemesi bar. Soň ol adamlaryň özü duýmaýan bolmaklary mümkün bolýan. Ýöne bu tip adamlar bilen hiç wagt hiç güýçli bir ciddi, normal, samimi adam. Ne iş salşar, ne inanşar, ne de başka ilişkisi bağı olur. Mhm. O Mhm. şeyle oluyor da. Oho. O zatlar fiilnap görün adam o sen yörek bar yakan ayyam hareketinden bilýär da. Ayyam sen kaliteň, hiiliň ýa-da ykbalyň diýen. O ayyam mahvolun ýerlerim türkler. Oho. Mahvolun. O bayram günü neme korkutup ürkütüp neme de oturmaly. O bu zatlaryň hemme jetiniň çykalgasy bar. Onam şu ýagdaýy düzeltmeseňiz
soň geljegini düşünen soň o çykalgada şondan soň gürleşip başlamalılar. Hı hı. Hı hı. Ya da şeyle de devam eder. O bize rahat olmaz ya kıramız oradan aylanıp geçer. O yani biz mekirrektır. O O. hem çümü içer hem daşına çıkan içer diye yalagarak o öğrenler kendir. O yani devlet meselesi şeyledir. Devlet dediği hiç vakit adam hatavına uğran yeri yok. Ya bu ýagdaýda da, öňkü ýagdaýda da tedi adam insan hatawına urmasy mümkin näl. Buňa taryhyny aýdyp berdiler. 1881-nji ýyldan bäri. Şol tıkma serdaryň birisi bolan gününden başlap o türkmeni öz eli bilen özü depelep, kemsedip böwrülen neme. Üýtgen hiç zat ýok. Biz şol agylyň içine sokulan wagtymyz, salynan wagtymyz, o taryh onu aýdýar. 1881-nji ýyldy. On öňküsem biraz öňrägem bar, biraz soňragam bar bolun ýöne resmi kabul edilýän demeti şol. Ýöne şu agylyň içinden çykan taryhyňyz ýokdur. Hı hı. O taryhy bilýäniňiz bolsa o aýdyp berin. Düşündürüm, görkezim. O üýtgen hiç bir zat ýok. Ya gözüm Ors paçadan başlap şuna çendi. Ol Sovet Soýuzy bir kommunizm urduklar diýersiň, onon o da şodur. İmperiyanın dowamy. O garaşsyz bolluk näme dip gyýyp öwrendiň giden ýeriňiz ýokdur. O bir kil garaşsyz diýalak bolluňuz. O soň ort toparlanýan, soň toparlan, bakym toparlan. O zatlara düşünmeden düzeltip bilmeýäňiz. O bu düzeltjek diýilýänlere de kendir emedip görmäň. Da şu zatlara düşünmeýän adam, düşünmedik adam, o demetinden şular ýalyk nemäni eşitmedik bolsaňyz, o düzeltip biljeklerine hiç sorunatçı ýokdur. Hı hı. Hı. Edat ýokdur. O. Hakykaty O aýdyp bilmeýän bolsa. Yok, o hakikatları da aydardı, bilyen olsa aydardı. Bilmedik adını edip bolyan nedir, aydığım bolyan nedir. Bu manipülasyalar, hileler, şeytanlıklar, o gördük bilersiniz, o da bir yerik var yani zaten. Hı hı. O yapacağın sarı açılıp oturuyorlar. Tarih güne yüzleştiğin bağırdadın emeti, elektrikten şakır şakır kaça. O tarihimiz bile yüzleşmeli. Mühim yerleri şu tarihlerden başladı. O ağacı yerken ağacı olsa da yüzleşmeli. Hem de adam adını bol şey alakı koymeli. Hı hı. Hoplum olsa, korkulum olsa. Bundan ervet olmuyor da. Hı hı. Hı hı. O her zadın adını doğru koymasanız ne saylaw diýdik de. Şu saylawyň bolup bilmejegini, hiç wagtdan bolmadygyny şunu doğru şey dip aýtmasaňyz, dile getirmeseňiz, onu düşündirýän bolýar da. Bu hemmejetin aşagyna o dakalat suutnamasy bardyr. Hı hı. Ne sizin meclisiniz var da. Ady meclis. Onun içi boş. Öňüm boşdy. Boş bolmadylyk mümkinçiligi ýok. Başga bulan hemmejet ýöne bir formal nemelere. Hı hı. O döwletiň guruluşy şonnalyk. O Sovet Soýuzynyň guruluşy. O bunlaryň
çıkmak üçün reformalar bolmaly. Teatr reforma. O döwletin uruluşy. Reforma etmezden ozal zat bolmalydy. Arassalanma. O lüstrasiýa bolmaly. Mhm. Şo bolman ettirmeýärlerim, etjek bolsaň. Düşünüňde de ýa tekere çöp tokorlar. Mhm. Mhm. Ya başyňyzy, gözüňizi garşdyrarlar. Bu käýer ýerlerde nuskalary ýalagyrak edibem görkezýändirler ol. Ýöne düşünilmän, düýpli demetmän ýakalaşman edilen zatlaň hiç birinin netijesi ýokdur. Kırgızstanyny 5 tapar çalşdy diýip aýdýar. Menem şondan soracaktım. Hiç ütken zat ýok, ütgemesi mümkin däl. Ağdırmağı üktü. Ütgetme üçin tarihler bilen ýüzleşmelidir. Mhm. O lüstrasiýa geçirmelidir. O näme bolandy toplum, jemgyýet bilmelidir. O topluma, halka ýurdy gaýdyp bermelidir, ýetine bermelidir. Mhm. Mhm. O ellerinden alırlar, ýöne berin wagty ýok. O 5 döwletin ortaýa daky. 5'in hem halklarynyň elinden watany alynar. O itle kabul etsinler, etmesinler, ýöne şeýle. O şonu düzetmän. Hiç rahat edip bilmez. Akıllısı gelsin, iki kellesi gelsin, üç kellesi gelsin başına. O hiçbir yerim tamtık adamda da onu ya etmeli rahat etmesen bolun o. Son halal işleyecek adam gözlemegine de gerek yok. Doğru düzgün sistemi Yok, kullanması. halal haram deyilen zat yok. Devlet demesine institutlar. Hı hı hı. O, Hazırım şunu düşündüm. halalın haramın hem mecedini o institut o da liyakatli institutlar, garaşlı institutlar. Hı hı. O devleti şahsiyet yönetip bilmeyen. Beýem o devletlikden çykýandyr. Hı hı hı. O şahsiyetin üstüne oturulan zatlaň devlet bilen nemesi ýokdur. Şoň üçin bolar ortaýadyň nemesinden arbitatinden çykyp bilmeýärler. O çıkan ýalak käbir manipulativ nemeler propaganda üçin edýändirler, onu mesaj berýänler. Hı hı hı. Halk toprağının, yurdunun yarattığı yersi hemme dağının eýeti yurdu ele alan soň bolup bilýändir. Kanunlarym şondan soň işlep bilýändir. Oňa çen kanunyň üstünlüğini, nemeligini gurlap bolýan eldir. O bu düşünmede ýalakda adam däl. Ya Murat eke bayram günü o adamdan yüreğine düşüp oturmalı. Emmejetin bir tapar yine kutlalı. O bayramlar bilen. Yani bilen o bayramçılığımızı devam ettireli. Owa, yurttaşlar bayramyňyz ýene bir geze kutlaýan. Ne şu temanyň türkçesine düşünmedik diýen bolsaňyz, häzir bu çykyşymyzdan soň rusçasyna hem goýbereriz. İsleýänler dinläp biler. O näme Murat ya türkçäni goýberseň häme türkmen dilini goýup bilen ýokmy diýip rusçany goýsaň diýen. Hiç yok, hiç. Onun gal tepki yok. Şeyle. Türkmençede kän aýtdyk, düşündürdük. O şon Şimdi bir Rusçada dinledik. Yok, bilemelemede dinleseňiz, o hemmeje türkmençe aýdylan. Bilemok ben türkmençe urýam kem diýenler. Bir kelli ýyl geçen soň diller üýtgen bolmagy mümkin. Bolmasa arkadagam diýes, başgasam diýes. Leksikonna dengelsin diye. O bu sözlerim nereden tapýarlar? Arkada bolan näme? O Sovet döwründen gelýär ha, saparaga. Arkadagym. Aha. Neme? Bu milletin arkadağı Rus halkı diye. Arkadan gelip ýören adam men göremokdum. Bu milletin arkadağı Rus halkı diýilen bir giminde geçýär şoňa setir.
Vay enesini. Bilmem ben. Terminologiyany şol wagt düzek koyupdyrlar. Häli İsa diýtkeden Ana. alyklar. Ana. Bular bilýär. O dıkmalar mı, dikmeler mi? O ya sıkmalar mı? O bulan burnluk geldi şey deyip mi o? Başka tüýsli düşündirmem bolan ýok o. O da düşünmedi alaklı adam yok. O şeyler hep. O. Öyle tarihi halka düşünerek demede yetirilmese o halk günahkarlar oturan nemesi yok. O sebebi. O yok zaten ne öğrendin? Öğrenilmeyen zaten. O hem bir adam yap o adam onu neşirle informasyon vakumda doğru degradir dediler. O yeke Türkmenler, Yevreyler üşüp şoları ala etsem olur mu şeyle oluyordu. Adamlar siz yeke Türkmen'in genetik böyle dili öğretmiyorum. Bu da atlanım hem de yemeli usul ülenedilen. Yani onlar bu ne de otuyorsa. Ezeklik sendromu şey dip nimetliýärde. O pasport meselesi bir ona bu demeden bu anlatında giden demeler yatanlar. O şöyle öğren o bunlara kıyıp öğrenin demet der bunlar. Şu tayda oturacak orada şu zatları etmeliler. Olya Murat onu yeni bir zapar iyileşilemedi. Bayramlar bilen kutlaly. Sağ olun, sağlıklı uğur söyleyeyim. Скорого краха любой сложной. Что если я скажу, что самый верный признак скорого краха любой сложной системы, будь то корпорация или там целое государство, это момент, когда ее руководство начинает маниакально заботиться о так называемой стабильности. Звучит, конечно, парадоксально. Обычно же мы привыкли думать, что стабильность — это, как бы антоним разрушения. Да, именно. Нам всегда кажется, что большие системы рушатся из-за какого-то, внезапного внешнего шока. Там революция, экономический кризис, катастрофа какая-то. Угу. Мы подсознательно ищем этот внешний удар, просто потому что так, гораздо проще объяснить падение чего-то масштабного. Да, это как-то успокаивает. Никто не хочет верить, что огромный небоскреб может рухнуть просто потому, что кто-то, скажем так, методично вынимал болты из несущих конструкций на протяжении 10 лет. Да-да. Но именно это мы сегодня и будем обсуждать. У нас сегодня такое глубокое погружение в невероятно интересные архивы исследователей из Exile Lab International. Угу. Да, их материалы — это нечто. Если конкретнее, мы разбираем документы их отдела институциональной памяти. И там картина, которую они рисуют, она просто полностью переворачивает понимание того, как распадаются государства. Оказывается, системам вообще не нужно землетрясение, чтобы рухнуть. Они могут спроектировать свое собственное разрушение изнутри, причем, знаешь, шаг за шагом. И документы Exile Lab предлагают поразительно точную анатомию этого процесса. Точно. Они описывают так называемый цикл институционального разрушения и обновления. Это концепция, которая показывает, как государства ломают сами себя и, что самое важное, как они потом могут восстановиться. Да, и в основе всего этого, как я поняла из источников, лежит один фундаментальный принцип. Своеобразный такой метазакон власти. Государство начинает разрушаться ровно в ту секунду, когда главной целью правящей группы становится собственное самосохранение. Абсолютно верно. Самосохранение, а не выполнение общественных функций, ради которых эта власть, в общем-то, вообще создавалась. То есть исторические кризисы — это не результат того, что к власти внезапно пришли какие-то абстрактные плохие люди?
Нет, фокус должен быть не на личностях, а именно на механизмах. Плохие люди с дурными намерениями, они есть всегда и везде. Это константа. Угу. Но кризис наступает только тогда, когда разрушаются институциональные механизмы, которые этих самых людей ограничивают. Когда единственной задачей становится удержание кресла, система, она сама запускает цепную реакцию деградации. Но, слушай, государство же не может просто в один момент проснуться и решить: все, сегодня мы начинаем саморазрушаться. Где появляется вот эта самая первая трещина в фундаменте? Судя по архивам, это происходит совершенно незаметно, очень буднично. Все начинаются с избирательности закона. Это первый этап — утрата справедливости. То есть стартовая точка. Да. Базовый принцип любого здорового государства заключается в том, что оно держится на общих правилах. Закон — это как гравитация. Он действует на всех одинаково, независимо от того, кто ты такой. Логично. Но как только закон начинает применяться избирательно, происходит просто фундаментальный сдвиг. Государство перестает быть общим пространством и превращается, в частный механизм. Но подожди, закон же все еще существует на бумаге, так? Полиция работает, суды открыты. Как это вообще выглядит на практике? Давай представим спортивный матч. Правила игры напечатаны в буклете, судья бегает по полю со свистком, все вроде бы нормально. Угу. Но вдруг этот судья начинает играть за одну из команд. Ого. Да. И любое, даже самое грубое нарушение со стороны своих он просто игнорирует, или называет случайностью. А за малейший шаг в сторону со стороны противника немедленно выдает красную карточку. Я поняла, правила вроде бы есть, но они превратились в оружие. Именно. Смысл игры мгновенно исчезает. Возникает жесткое неравенство. Одной группе достаются абсолютные привилегии, а другой — вся тяжесть ответственности. И это, по сути, открывает ящик Пандоры, потому что, получив такую власть, ни одна группа не захочет ограничивать себя добровольно. Да-да. Во втором модуле этой модели как раз описано снятие ограничений. Границы всегда удерживаются независимыми институтами, честными судами, независимыми аудиторами, свободной прессой. Угу. Но как только справедливость становится избирательной, эти институты начинают целенаправленно ослаблять. Власть концентрируется в одних руках, и произвол становится новой нормой управления. И вот тут, казалось бы, ловышка захлопывается, власть в одних руках, делай, что хочешь, никаких ограничений. Можно расслабиться, да? Казалось бы. Но архивы показывают совершенно противоположную картину. Начинается настоящая паранойя. Вот почему. Откуда берется этот страх, если ты, все контролируешь? Здесь работает простая психологическая закономерность. Ничем не ограниченная власть начинает просто панически бояться любой, даже самой крошечной конкуренции. То есть они понимают, что раз они сломали правила, то и другие могут. Абсолютно. Если ты знаешь, что правила игры можно безнаказанно нарушать, ты понимаешь, что кто-то другой может точно так же нарушить их против тебя. Поэтому независимые, сильные институты воспринимаются не как опора, а как прямая угроза выживанию. То есть система начинает целенаправленно избавляться от умных и компетентных людей. Это же третий модуль, да? Намеренное ослабление институтов. Да. Происходит фатальная подмена критериев. Профессионализм и меритократия вычищаются подчистую. На их место приходит единственное требование — стопроцентная политическая лояльность. Угу. Система заменяет независимых экспертов на, скажем так, послушных исполнителей. Управленческие решения больше не принимаются ради блага страны, они принимаются исключительно ради краткосрочной политической безопасности. Слушай, но давай посмотрим на это критически. Разве замена компетентных людей на лояльных, скажем так, некомпетентных не бьет в итоге по самой же верхушке? В каком смысле? Если экономика стагнирует, если инфраструктура рушится из-за вот этих управленцев, они же сами оказываются на тонущем корабле. Зачем рубить сук, на котором сидишь? Это же просто нелогично. Это кажется нелогичным, если мыслить горизонтами десятилетий. Но архивы Exile Lab очень подробно описывают психологию именно краткосрочного выживания. Горизонт планирования у такой власти сужается буквально до 1 дня. До 1 дня? Грубо говоря, да. Долгосрочное выживание корабля уже никого не волнует, главное удержать штурвал сегодня, не допустить бунта команды прямо сейчас.
То есть тактика выжженной земли? Вот смотри, простой пример. Если профессиональный инженер говорит, этот мост рухнет через 5 лет, его нельзя открывать. А лояльный чиновник говорит, мы откроем мост завтра, к вашему юбилею, все будет отлично. Как думаешь, кого выберет система? Ну, инженера, наверное, уволят. Конечно. Система уволит инженера. То, что мост рухнет потом, это проблема будущего. Выживание сегодня всегда важнее. Звучит как невероятно нервная и изматывающая жизнь, если честно. Так и есть. И поскольку этот лояльный, но абсолютно некомпетентный аппарат больше не может обеспечивать реальные результаты, доверие общества к государству, но оно стремительно падает до нуля. Люди же не слепые. Они видят, что инфраструктура сыпется. Да-да. И вот тут мы переходим к 4-му модулю логики страха. Как система реагирует на потерю доверия? Она заменяет доверие на тотальный контроль. Механизмы принуждения расширяются до невероятных масштабов. Угу. Любые независимые инициативы граждан, даже самые безобидные, ну типа сбор мусора в парке или там благотворительность, начинают восприниматься с подозрением, потому что любая самоорганизация — это потенциальная нелояльность. И в итоге формируется выученная беспомощность, так? Граждане перестают быть активными участниками. Они превращаются просто в объекты управления. Сидеть тихо и подчиняться. Именно. Получается колоссальный разрыв. С одной стороны, неработающее государство, а с другой — запуганное общество. Гигантский кризис. И вот тут у меня возникает вопрос. Как вообще можно спрятать такой грандиозный провал от миллионов людей? Реальность же невозможно просто отменить. А системе не нужно отменять реальность. Ей нужно ее исказить. В 5-м модуле это называется утратой общего блага. Так, и как это работает? Интересы узких групп начинают полностью доминировать, а реальные проблемы просто игнорируются. Вместо того, чтобы решать сложные задачи, система переходит к сугубо символической политике. Стоп. Символическая политика — это что на практике? Можешь привести пример из материалов? Давай представим город, в котором, полностью сгнила подземная канализация. Трубы прорывают каждый божий день. Ремонт требует огромных денег, времени, сложной инженерной работы. Угу. Обычная история. И вместо того, чтобы заниматься этим, городская администрация тратит весь бюджет на строительство самого высокого в мире флагштока. Ну или гигантского фонтана в центре города. А пыль в глаза? Да. Они организуют пышные праздники, ищут внешних врагов, которые якобы мешают городу развиваться, делают громкие заявления о величии. Это имитация бурной деятельности, чтобы отвлечь внимание от прорванных труб. Это звучит так, будто вместо того, чтобы починить трескающийся фундамент дома, они просто, закрашивают трещины яркой краской, рисуют поверх красивый фасад. Но ведь кто-то обязательно заметит, что дом накренился. И вот здесь вступает в силу 6-й модуль разрушения правды. Чтобы маскировать эту пропасть, система обязана монополизировать информацию. Начинается переписывание фактов и агрессивное подавление любых независимых источников. То есть, и если кто-то указывает на трещину в фундаменте. Его объявляют сумасшедшим или преступником. Цель даже не в том, чтобы заставить всех поверить в ложь. Цель в том, чтобы общество в принципе потеряло способность объективно оценивать собственное положение. Чтобы люди начали сомневаться в существовании объективной реальности как таковой. Да. Уничтожают саму концепцию того, что фундамент может быть прямым или кривым. А если нет объективных фактов, то невозможна никакая ответственность, ни моральная, ни юридическая. Никто не виноват в том, что трубы прорвало, потому что официально у нас лучшая инфраструктура в мире. Точно? И вот это уничтожение ответственности открывает дверь для 7-го модуля нормализации коррупции, самой мрачной стадии распада. Да уж, мы подходим к самому дну. Что происходит с системой, в которой стерты законы, уничтожена правда и вычищена компетентность? Исчезают последние моральные ограничения. И здесь нужно четко понимать, коррупция на этом этапе перестает быть аномалией. Она перестает быть сбоем в системе, она становится базовым стандартом, сутью работы государственного аппарата. То есть это уже не баг, а основная фича. Но как чиновники сами себе это объясняют? Они же живут в этой же стране? Включается тотальный цинизм. Институты превращаются исключительно в механизмы извлечения ренты. Погодите-ка, извлечение ренты — это звучит как какой-то экономический жаргон. Имеется в виду сдача недвижимости?
Нет-нет. В политологии извлечение ренты означает манипулирование системой для того, чтобы захватить уже существующие богатства, не создавая при этом ничего нового. Вот как. Представь, что коррумпированный чиновник ставит шлагбаум на единственной общественной дороге и начинает брать деньги за проезд. Угу. Он не построил эту дорогу, он не улучшил ее, он просто создал искусственное препятствие, чтобы набивать карманы. Идея служения обществу полностью вытесняется. Государству больше ничего не созидает, оно просто начинает пожирать само себя. Истощая последние ресурсы. Да, логика такая. Если я не украду эти бюджетные деньги сегодня, их украдет кто-то другой завтра. Все понимают, что система рушится, и просто пытаются утащить последнюю спасательную шлюпку. Слушай, если честно, на этом этапе картина кажется абсолютно безнадежной. Уничтожены институты, стерта правда, мораль стала цинизмом, а граждане превращены в безмолвные объекты. Как общество вообще может оттолкнуться от этого дна? Это же звучит как билет в один конец. Самолет падает, двигатели горят, парашютов нет. Я прекрасно понимаю это чувство безысходности. Когда читаешь эти архивы, поначалу действительно становится жутко. Но что впечатляет в материалах Exile Lab, так это то, что их модель, она оставляет огромное пространство для надежды. Серьезно? Да, мы разобрали анатомию распада, но фундаментальный закон социальной физики гласит, любая система также способна к реставрации. 8-й модуль «Институциональное обновление» — это не конец истории. Но как? Как запустить механизм обновления, когда вокруг одни руины, и люди даже не доверяют собственным глазам? Восстановление требует осознанных, тяжелых шагов. Процесс должен идти строго в обратном порядке по отношению к разрушению. И первый, самый критический шаг — это возвращение правды. То есть сначала нужно просто признать, что фундамент действительно треснул. Именно. Общество должно снова научиться видеть реальность такой, какая она есть, без этой пелены пропаганды. Без признания фактов невозможно поставить диагноз. Нужно вернуть общий язык фактов. Хорошо, допустим, реальность признали. Что дальше? Второй шаг — возвращение справедливости. Закон должен снова стать выше любой должности или личных связей. Нужно убрать эти фальшивые шлагбаумы на дорогах, заставить судью судить по правилам. Ага. За этим неименуемо следует третий шаг — возвращение ограничений. Независимые институты восстанавливаются, системы сдержек и противовесов ремонтируются. Чтобы снова держать власть в жестких рамках. Да-да. И, наконец, кульминационный шаг — возвращение субъектности. Выход из статуса объекта управления. Возвращение людям ощущения, что от них что-то зависит. Точно. Преодоление выученной беспомощности, люди перестают быть зрителями и становятся активными участниками. И знаешь, здесь кроется, пожалуй, самый важный вывод всех этих исследований. Секрет успешных государств заключается вовсе не в поиске идеального правителя. О, это очень интересная мысль. Мы же исторически всегда ждем какого-то безупречного спасителя, который придет и магическим образом все исправит. А это ловушка. Искать безупречного вождя бессмысленно, потому что власть всегда стремится к расширению. Секрет в создании институтов, способных ограничивать власть, кто бы ее ни занимал. То есть главное лекарство — построить систему, которая выживет даже при самом худшем руководителе. Абсолютно. Устойчивая система переживет некомпетентность или злой умысел одного человека, потому что законы и активное общество просто не позволят ему сломать государство. Какое потрясающее интеллектуальное путешествие. Если собрать все воедино, цикл институционального разрушения и обновления — это предсказуемый механизм. Он запускается, когда власть заботится только о выживании. Но возвращение способности видеть факты, требовать справедливости и брать ответственность может обратить его вспять. Механика разрушения жестока, но механика восстановления столь же реальна. И она всегда начинается с реальности. И вот тут, знаешь, появляется мысль, которую мне хотелось бы оставить для размышлений в конце нашего разбора источников. Так. Сегодня мы много говорили о том, что первым шагом к спасению является возвращение к объективной правде, способность общества видеть факты. Но давайте задумаемся о дне сегодняшнем. Угу. В нашу эпоху искусственного интеллекта, дипфейков, алгоритмических лент
Как вообще обществу вернуть эту единую правду, если сама концепция общей реальности технологически уничтожается? Да, это хороший вопрос. Как сохранить ту самую институциональную память, если цифровые архивы можно переписать за долю секунды, вообще не оставляя следов? Сможет ли этот исторический цикл восстановления сработать в мире, где правду можно сгенерировать алгоритмом, а видеодоказательства больше ничего не значат? Оставим этот вопрос открытым для размышлений. Это вызов совершенно нового уровня для любой институциональной системы, я бы сказал. Да, спасибо, что совершили это глубокое погружение в такую сложную тему вместе с нами. До новых встреч!